Bilýänim bilen hakynda kiçiräjik bir istoriýaçyga girýäs. Patpişikler karaçy maýdanyny kommentaryan prosto doldurypdyrlar. Bilýänimiň arada klibini etdik bilýän. Men şu taýda diýdim şu mengdejek bolýan diýip aýdan ýerimde şonu patpişikler da ýüzdenýän. Şu pon ýok oňa mengdejek bolna öň bilen nämeden plan menem onuň bu näýle bolatym. Bir maňa liçkaýa diýär. Bir oglan menem şonu depa goýaň doş wadyň diýemde ýok aga meň isma aýdarlar diýdim men şu hakda aýdym. Şol oglan op şu maýdany şonuň istoriýasyny bu tyýanma turanýalak bilýär. Indi maňa şo gerek informasiýa şolar ýaly araňda baglansa başga aýdymçylan kynam ýazgyň informasiýa şolar taryhy wady bolsa men şu hakda da şeýdi giň şey aýdyk geçşe. Indi akasy bulan ikisi öň ay bilen bilerep oturypdyrlar. Akasy bile. Ýöne iň da taryhy iň gyzykly näme-de birazjyk öňe geçýär, şo tanalmasy güýçli çem bilýänimkiden. Şoň üçin diýjek bolan näme senden gally şol ýa näme sen öňe gitdi ýöne ikisiniň kabuty tembra bir ýalakda. Realny bilir ýaşda bile oturup ýaşol oglanyň aýdyşyna görä bile oturup bir zat iş çadyderleri bilir ýa. Şoň üçin üstünlük ýöne kommentariýada oglanlar ol adamda ýalňyş bolup bilýär. O tarapyndan men ýok diýjekkä. Ýöne şo çağan istegine görä men şuma şu wideony çekýär. Men gözümden aýdyp bereýin näle. Bilýänim men şo wagtda eşitdim. Men şo 2 aýdymdan bäri bilýänimi tanaýan. Gözümde getirin. Ondan men diýjek bolýanda 3 aýdymdan bäri öňe birine etdim. Şondan bäri tanaýan. Men diýjegim soň çykan formatda boldy. Ola da men üçin düşündiňizmi? Wot, menim alýan onu bir şo tarapy zat aýdyşy şonuň zadyny temperna zady diýip ikisiniň men diýä boly. Men pikir etdim. Men tanalýa bul. Men ýa gördüm. Şo, значит, muňa men diýä. Ana. Şoň üçin patbeşiklen zadyna görä, haýyşyna görä agam ilki bilen zat etsen, gowwalar şol oglana aýtdy agam ilki bilen öwrenip zat etsen gowwalar sen men özüm bilýänimem gowwalar şolar gat bale edýän. Şoň üçin ýöne men goýmaý diýdim, men goýasym melýär diýdim, şolan baleçikler şolar ýapbolany sile hormat bollugy bolýar. Şoň üçin oglanlar bular ýaly informasiýa çykdy, buluşmadymy diýýärler, haýyş maňa kömek etmeli. Bir aýdym çyn kız bil özüňiziň gowwaran aýdym çyngyzyň bir taryhyny zadyň bilýärmiňiz, maňa haýyş edýän ýazyň şonu, şobu menem şonu bilerim ýaly. Kömek edin. Emma sağ olun, işinde bitsinlik.